Gurucu Mejlis täze Türkmenistana geçiş amala aşyrmak üçin dekoloniýalaşma tribunalyny we geçiş amala aşandan soň lüstrasiýany geçirmek baradaky karar kabul etdi. İşe girişen gününden başlap, diňe bir Türkmenistany däl, Urus Raşidymynyň bugüne çenli öz koloniýasy aslynda tutup gelýän bütün Orta Aziýa döwletlerine uly täsirini ýetirjek kararlaryň ýene-de biri Gurucu Mejlis tarapyndan alyndy. Bu gedek geçiş döwründe amala aşyryljak kadiýet işiniň adyna dekoloniýalaşma tribunaly diýildi we işleýiş prosesini Gurucu Mejlis şeýle ikrar etdi. Geçiş döwründe amala aşyryljak tribunalyň adyna mejlis agdalaryndan gelen bir näçe teklipleriň esasynda dekoloniýalaşma tribunaly ady berilmeli. Dekoloniýalaşma tribunaly komitet görnüşde işe görkezilmelidir. Bu komiteti Gurucu Mejlis tasdiklamalydyr. Dekoloniýalaşma tribunalynyň baş kadysy Gurucu Mejlisiň tasdiklamagyndan geçmelidir. Bu komitetiň agzalary Gurucu Mejlisiň resmi web sahypasynda yer aljak onlaýn tawşyryk usulda dalaşgar bolup biljekdir. Dekoloniýalaşma tribunaly öz wezipesini ýerine ýetirenden soň öz güýjüni ýitirjekdir. Şeýle hem Gurucu Mejlis tribunalyň we illüstrasiýanyň sebäpleri we objektiwleri sanawynda şolary öňe çykardy. Tribunalyň sebäpleri: Türkmen halkyna garşy duşmançylyk, Türkmen halkyna garşy terrorçylykly syýasat ýöretmek, Türkmen halkynyň genosit edilmegi. Emeli sebäpleri döredip Türkmen halkyny daşary ýurtlarda işçi, migrant bolmaklygy itermek, watana dönüklik etmek, Rus raşistik imperiýasyna hyzmat etmek we onuň gol astynda bolmak. Tebigatyň zaýalanmagy, tutsogana ady astynda konslager ýöretmek. Tribunalyň objektiwleri: Tribunalyň sebäplerini emele getiren, jogapkärli baş wezipeleri eýeläp oturan şahslary suud etmek, adalaty getirmek, hukugyň üstünlügini we konstitusiýon düzgünü dikeltmek, Türkmenistanyň dünýädäki abyraýyny täzeden dikeltmek, täze Türkmenistana geçişi amala aşyrmak. Lüstrasiýanyň sebäpleri we objektiwleri barada öňe çykanlar şolardan ibarat. Lüstrasiýanyň sebäpleri: Türkmen halkyna garşy duşmançylyk, Türkmen halkyna garşy terrorçylykly syýasat ýöretmek, Türkmen halkynyň genosit edilmegi. Emeli sebäpleri döredip Türkmen halkyny daşary ýurtlarda işçi, migrant bolmaklygy itermek, watana dönüklik etmek, Rus raşistik imperiýasyna hyzmat etmek we onuň gol astynda bolmak. Tebigatyň zaýalanmagy, tutsogana ady astynda konslager ýöretmek. Lüstrasiýanyň objektiwleri: Lüstrasiýanyň sebäplerini emele getiren jogapkärli, ýerine ýetirji wezipeleri eýelen şahslary suud etmek, konstitusiýon hukugy we konstitusiýa howplu bolup biljek adamlary gözden geçirmek, ýurda beren maddi we manawy zeperleriniň öwedini lüstrasiýadan geçip bilmediklere doldurmak. За большой вклад в укрепление стратегического партнерства между Российской Федерацией и Туркменистаном Dekoloniýalaşma tribunaly adyndan da belli bolýaly. Türkmenistany we halkyny Urus raşistik imperiýasynyň koloniýalygyndan çykarmak, halkyň öz ýetiýarlylygyny dikeltmek, Türkmenistanyň ýerasty we ýerüstü baýlyklaryny Türkmen halkyna gaýtaryp bermegi maksat edilýändigi görülýär.